Nünglerçe tutsak edilen awtomobilleriň videolary habar kanalymyza gelip goşdy. Parahat oturan ýaşaýjylaryň şahsy ulanýan awtomobil ulawlaryny ýolda süren wagtlary terrorist hökümete hyzmat edýän polisiýa işgärleri tarapyndan sürüjiler dikkate alanyp, olarda uly bolmadyk sebäpler bahanalap, ýagny maskany dakan we derman salynýan gutularyň ýok, ýa-da bolmasa ulanýan awtowulawyň hapasy bar diýip sürüjilerden para almak üçin şular ýaly uly bolmadyk bahanalary bahanalap awtowulawyň sürüjilerinden para almak isleýändiklerini, egerde para bermedik sürüjileriň ulanýan awtomobil ulawlaryny polisiýanyň garamagyndaki ýer bolan Änewiň 9 Kamsar diýilen ýerindäki awtowulaw duralgarlaryny äkitýändikleri habar berýärler. İçeri alınıp tutsak edilen awtowulawlaryny öýdüne almaklary üçin 3000 manat garşylygynda jerimesi tölenilenden soň öýdüne gaýtaryp berýändikleri we bu bolsa terrorist topary tarapyndan ýöriýte gurnulan pul gazanmaň usullardygyny aýdýarlar. Türkmenistanda terrorist hökümet tarapyndan halka garşy alınıp barýan şular ýaly işler hakyky terrorizmiň suutnamalary bolup durýar.